Aziz dostlarım salam. İnşallah ki nerede bolsaňyz, sagaman ýaşap ýörenmersiňiz. Sizleriň hemmeleриňize bu kysmata amuzyşy tahlili teknikala hoş geldiňiz aýdýam. Umid etýäm ki, öňki kysmatlary gören bolsaňyz we istifade eden bolsaňyz. Aziz dostlarım, bizler bu kysmatda bir abzar heyli mufid we heyli karburdyny ki tahlili teknikalda nakşy asasyny oýnýar, ol barada söhbet etjek. Onu bilmek we ondan düzü istifade etmek bizlere heyli kömek edýär ki, bazalaryň jehetini dürüst teşhis berermisýanak, ýaxşy noktalary taparmisýanak we onuň üstünde tiret edermisýanak. Yani abzare hudud rawen ya hem trendline barada söhbet etjek. Heyli bir abzara por kudret we heyli bizlere kömek edýär ki, tahlil haýy behter, dakyklar we herfeýni edermisýanak. Pes hemmeleriňizden aziz dostlarym, haýyş etýär ki, bu kysmatyň ahyryny çili bizler bilen hemrah boluň, ta mowzuy hudud rawende heyli dakyk we usuly öwreneriňizdiňiz. Ve ýadyňyzdan çykmasyn ki, hatmen kanalymyza subscribe edin, bu videony like edip we nazarlaryňyzy komment başda bildirip ýazyp goýberin ki, okyrmasyn. Hop gelin aziz dostlarım, hudud rawen ya hem hat rawen ya hem trendline barada köpürek söhbet edeli we bilerek ki, hudud rawen aslan näme aýdýar? We näde bilir baýat ony teşhis bersek. Hop, hudud rawen ya hem eger mufrad eger sade edip aýsak ya hem hat rawen bir hatdyr ki, kıymatyň muhim noktalary, yani sak we keflerini bir-birine baglaýar, bir-birine wasl edýär. Ta bazaryň umumy jehetini görseter ýani. Bizler aýdyp beren ýani ki, bazaryň jeheti näme? Elbette bizler bazaryň jehetini şinasy etmek üçin sak we keflerden istifade etýärdik ki, rawen şinasy etýärdik. Ýöne hudud rawen hem bizlere kömek etýär ki, bazaryň jehetini behter tanyrmys ýani. Çünki hudud rawen hem bir rakamrak bizlere şol sak we keflerden istifade etýär, dakykyrak aýdyp berýär ki, bazaryň jehetini. Hop, bu hem heyli muhim aziz dostlarym. Çünki hudud rawen bizlere aýdyp berýär ki, bazaryň jeheti ýokarymy, aşakmy ýa honsamy. Ki heyli bizler inşallah bu mowzu barada hali söhbet ederiz ki, bileriz hudud rawen näde bazaryň jehetini teşhis berýär. Hudud rawen ya hem hat rawen usulyterin, mufidterin we karburdyterin tahlil teknikalaryň bir abzarlarynyň birisidir. Yani şol abzarlar ki bizler heyli ýoňa niýazymyz bar we heyli bizler baxşylarda ondan istifade etýäris ki, tahlil haýy heyli herfeýni edermisýanak we bazarlaryň jehetini dürüst şinasy edermisýanak. Hop, bu hem hudud rawen barada. Indi gelin bu mowzu barada söhbet edeli ki, hudud rawen kança kysymdyr? Yani onuň enwalary kançadyr? Kança baxşa taksim bolan? Hop, besurati kulli aziz dostlarym, hat rawen iki kysymdyr. İki halata taksim bolan. Hat rawende suudi we hat rawende nuzuli. Hat rawende suudi barada aýdyp bilýäris aziz dostlar ki, bir dogry hatdyr. Ki kıymatynyň keflerini bir-birisine wasl edýär. Yani bazar ýokary gidip barýar, şonuň keflerini ya şonuň lowlaryny bir-birine hat bilen wasl edýär. Ki bizler ona hat rawende suudi diýýäris. Wa hat rawende nuzuli aziz dostlar, bir dogry hatdyr ki, kıymatynyň sakflaryny bir-birisine wasl edýär. Yani bizleriň bir jeheti nuzuli ya rawende nuzulymyz ba, kıymat sakfy kef urup aşağı gelýär. Şonuň sakflaryny bir-birine wasl edýär we oňa bizler hat rawende nuzuli diýýäris. Bu hem mowzuy hat rawend barada. Gelin aziz dostlar, indi hat rawende suudi barada misal görkezele köpürek söhbet edel ki, hat rawend suudi nädip tersim bolýar, nädip çykarylýar we onuň misallary näme? Görün aziz dostlar, berde bizleriň bir rawende suudymyz bar ki, sak we keflerden teşkil bolan. Elbette eger sak we kefleri düşmeýän bolsaňyz, hatmen kysmata sak we keflere muraja edin. Mufassalan bizler örde söhbet etdik ki, sak we kefler haýa haýlular näme? Berde bizleriň bir sak we kef haý suudi ya rawende suudymyz bar ki, bizler bu rawende suudida şonuň keflerini ya şonuň lowlaryny bir-birisine bir hat bilen wasl edýär. Bir hat çykarýar şolaň kefinde ki, bizler oňa hat rawende suudi diýýäris we ony bizler bazaryň jehetini ondan istifade edýär.
Ve bunun çıkarması aziz dostlar, yani şıl hatıravende tersim etmesine in keminden yani kemterin halatından 2 sanak kef bildiri lazımdır. Yani biller bayat 2 sanak kefimiz bolsa ki bu hatıravendimiz çıkararmız yani. Hala eğer her kanca köp bolsa behterek. Yani şuru etmesine başlamağına 2 kef zeruri ve lazımdır. Ve bu hatıravend sabah aziz dostlar nakş himayet oynuyor. Elbette nakş himayet ve muqavemet baradan bilir önkü kısmatta sohbet ettik ki himayetler näme ediyor, muqavemetler näme ediyor. Yani xeyli eger sağdaysam himayetler näme ediyor dostlar. Himayetler şon yanak bir saat, şon yanak bir nokta ki bazarın hareketi nuzulisinden himayet ediyor. Yani bazar eger aşağı kaysa onu himayet ediyor ve kıymeti yukarı taraf çarxış verip koy veriyor. Ve muqavemet hem bazarın yukarı gitmesinin cilawgiriliği ediyor. Ve hey bazar böyle himayet ve muqavemet cihetini ögürüp duruyor dostlar bir xil noktada. Himayet bolsa kıymet yukarı gidiyor, muqavemet bolsa kıymet aşağı gidiyor. Bu hem mavzuya hat Ravand Suudi baradayız dostlar ki. Ravand Suudi'de tersim boluyor, hadaqalik sanak kef lazım ve bu hat Ravand Suudi nakşe himayet oynuyor. Bilir himayet şeklinde bundan istifade edebiliyor. Gelinler inde down trend line ya hem hatra wende nuzuli baradan misal görele ol baradan sohbet edel ki nädip çıkarılıyor, nädip halaty bolýar we näme zatlar oňa hem lazım. Berde görüň aziz dostlar, billerin bir rowende nuzulymyz ba ki sakfy keflerden teşkil bolan. Yani billerin bir sakfymyz, bir kefimiz ba ya bir hay, bir lowmyz ba. Kıymat sakfayı aşaqra uran. Yani sakflarını aşaqraq şekilde uran, aşağı urqaydan. O lowlaryny hem neyiz ki aşağı şekilde urqaydan aziz dostlar. Yani low high painter uran ve sakfay painter uran. Bu rowende nuzulyny görüyorsunuz. Şol rowende nuzulide biller sakflar ne? Bir hat bilen bir-birine muttasıl ediyor, bir-birine vasıl ediyor, birbirini birleştiriyor ki biller ona hat rewende nuzuli diyor. Şonun bir-birine vasıl etmegine şıl hatın özüne biller hat rewende nuzuli diyor ki aşağı şeklinde nuzuli şeklinde tersim bolýar. Ve munyň hem çıkarmasına aziz dostlar in keminden 2 sanak saf lazımdır. Yani biller wagty çıkarjak bolýar. Keminden baýda 2 sanak safymyz bolsa ki biller bul haty çıkararmız yani. O munyň nakşam aziz dostlar, nakşy muqawemet oýanýar. Yani biller wagtky bu hatrawanda ki tersim etýär, kıymat her ýola ki bu hatrawanda degýär, muqawemet görkezýär bu hatrawand. Wa kıymat aşağı tarafa uzadyp goýberýär. Wa hatrawand Suudiýem şon ýany aziz dostlar. Kıymat her ýola ki hatrawand Suudiýe gelip degýär, hatrawand ondan himayet etýär. Wa kıymat ýokary tarap jihetine uzadyp goýberýär, tagyr berip goýberýär. Bul hem mawzuat hatrawand barada aziz dostlar ki bir xil mawzuatlar we bir xil nukat muhim ki galde onu bararta be surati emeli çartyň ýüzünde söhbet eder. Täsirler icraî halatynda we sizler emeli suratynda göreriňiz ýanak ki nädip tersim bolýar, nädip halatlary bar we hatda näme başlarda biler mundan istifade edýär. Köş ederski şol kysmatda munyň hemme mawzuatlaryny cover etjek bolup hemme mawzuat barada sohbet etjek bolup, eger görsek ki videonun kysmaty wagtda köpüräk bolsa, hatmen ýene bir video bir hutut rawand barada sizlere tähiyye ederiz ta mawzuat hutut rawandy mufassalan öwreneriňiz ýana ki heýli billere kömek edýär aziz dostlar. Wa heýli biller mundan istifade etýäris ki inşallah hale tahlil geçecek bolýar we stratejiden ki istifade etjek bolýar. Bul mawzuatlar örde soň billerin derdimizi degýär ki biller hatrawanda nädip istifade etýär. Gelinler indi bul mawzuatlary çartyň ýüzünde köpüräk söhbet edeli we temrin edeli ta mufassal öwrenermiz ýani. Hop, aziz dostlarym, şonuň ýana gaýtdyk, biler çartyň ýüzüne geldik. Täşol mawzuatlary ki slaýdlarda okuydyk, şolary besurata emeli çartyň ýüzünde temrin edermiz ýana. Tam mufassal bilerin zehnimize oturar ýana we ondan düzü istifade etmäni öwrenermiz ýana. Görüň aziz dostlar, bizler hatrawandy tarif etdik we onuň kança kysymlygyny hem öwrendik ki, iki halaty bardy ki, halaty rawandy suudi we hatrawandy nuzuli barada. Indi gelin mufassalan bular barada bazaryň ýüzünde, çartyň ýüzünde temrin edermiz ýana. Owalin nukteyi ki biller bayat zaman eki,
Hatırövende çıkaracak boluyor, tersim edecek boluyor. Ol bul eziz dostlar ki bizler bayat sak ve kefleri tanıysak, sak ve kefleri şınasa yesek. Çünkü bizler hatırövende sak ve kefin yüzünde tersim ediyoruz. Şonun yüzünde çıkarıyoruz. Yani bir halatı havada çıkaramız yok. Bizler şu nokkadi ki bazıların xeyli muhim ki ol hem sak ve kefler şonun yüzünde bizler hatırövendimize tersim ediyoruz. Ve şonun yüzünden bizler ona istifade ediyoruz. Görüňiz dostlar, berde bir halatda rowend suudimiz bady ki bizler eger bunun sak ve kefini şinasa yesek, xeyli cezap bizler ona tanıyıp biliyoruz. Görüňiz dostlar, ki bizlerin berde bir kefimiz bady, sak, kef ve sak ve kef. İnşallah hatmen videoya sak ve kefleri gören bolsaňyz ki berde müşkile sak ve kefte bolmazyňyz ýa-ni. Hop bul awwaly noktada. İkinci nokta ez dostlar bulke zamany ki bizler hatıröwendi tersim etjek bolýar. Bul nokta berhurd etýär ya bul nokta mawajih bolýar ki wagty ki bizler çıkarjak bilamiz. Bul sowal ijat bolýar ki aya hatıröwendimse şol kendilisik ki bizler amuzyş gördük ez dostlarym ki ne mudar kendilisik ki kança halatdan teşkil bolupdy. Şunun saýasyna wasyl etsek mi şunun bedenesine wasyl etsek. Elbette bir xil amuzuşlar kendilisik barada bar hal inşallah olar barada mufassalan sohbet ederiz ve dahana bedana kendilisikler hem öğreniriz ki berde fakat bir işare xeyli kota ediyoruz ki sizler düşeriniz yana. Men mana halatna inte yaqiraq edeniz dostlar ki sizler mutawajjih bolarınız yana. Görün berde bildirin bir kafemiz barda ve berde hem biregi bar. Inde bizler ki wasıl etjek bolýar, hatıröwendimiz tersim etjek bolýar. Sowalyk ijat bolýar berdek ayaşynyň badisinden bizler çıkarsak mı şunun sayesinde çıkarsak mı? Görüňiz dostlar ki ayaşynyň sayasyna o şurwetsek mi munun bedenesine eger degirsek mi dostlar bu mawzu xeyli muhim. Çünki ekseran adamlar ki hatıröwenden istifade ediyor şu noktany derk eden yok ki aya olar sayasynyň çıkarsynmy ya hem olar bedenesinden çıkarsynmy? Bunun cevabı dostlar bol ki bizler hiç wagt aýdyp bilmiyoruz ki hemişe bayat bedeneden çıkarsak ya hemişe bayat sayadan çıkarsak. Bunun özü mutagayyir aziz dostlar. Yani tağyir ediyor. Biran bile saya münasiprak bolýar bazarın wakunyş bermesine, biran bile bedene münasiprak bolýar. Hop, bul hem bul mawzu barada. Wa bizler aýtdyk ki hatıröwen çıkarmana hadaqal 2 sanyk kef ya hem 2 sanyk saqf gerek. Yani hatıröwende Suudiýede 2 sanyk kef lazım ki birsi berde we birsen berde we hatıröwende nuzulida hem 2 sanyk saqf lazım. Görüňiz dostlar, eger muny 2 sanyk kefi ki tapdyk, bir-birine wasyl etdik. Indi muny eger imtidat bersek, idama bersek, dowam bersek, kıymat näme etýär dostlar? Aýny bere gelip degýär. Görüň, kıymat bere aslan muňa degen ýok, ýokarrakdan gideniz dostlar. Hop. Muny eger şaýat bir hil dostlaryma saýtsa ki aslan kıymat muňa wakunyş görkezenýär. Derhali ki eger bilderçil hatıröwendimse inte ajiz etsek, intece kıymatyň reftaryna laýyk münasiprak etsek, kıymatyň özü hatıröwende wakunyş görkezen aziz dostlar. Nädip? Görüň, bu hatıröwendimse bilder mana bödüp ýokarrak getirsek, görüň, kıymat heyli ziba wakunyş görkezen. Ýöne bul nähil bolýar dostlar? Bul ol halatda bolýar ki, bizler näme etdik? Bir hil billa. Şonuň ýana gaýtdyk. Berde saýasyna degirdik we berde bedenesine degirdik. Şol bedenesine degirsek kıymat berde wakunyş görkezen. Görüň, kança ziba emel eden. Eger şine imtidat bersek, dowam bersek kıymat ýagnadan bir gezek muňa degipdir şol hatıröwendimize ýokary gidipdir we soň şikest edipdir. Heyli ziba dostlar, heyli ziba görüň. Ki bizler mun halatdan eger muny bilsek, heyli hatıröwend bilen bilder bazalaryň röwendine, bazalaryň jehetini şinasa edip bilýär. Yani ta zamany ki kıymat hatıröwendiň üstünde halat röwendimiz suudi bolýar ki ol baradam sohbet eder. Indi bir hil plaýs dostlar bilder berde hayran galýar ki munyň gaýsyny çıkarsak haya saýasy dürüstmi ya hem bedenesini dürüstmi? Bul barada bir teknik heyli ziba baýy dostlar ki ol teknik hem bul ki bilder hatıröwende dulaýy tersim edýär. Yani iki sanyny bir-birine ýakyn edýär. Hop, ki ikisinem hem puşany eder. Yani ikisinem alar yani. Ki berde bul hatıröwende iki sanygy etdigiz dostlar görüň. Muny ikisinem getirýär muny bul halatda goýýar. Hem bul kulozlary ya bedenelerini alýar hem saýlaryny alýar. Ki bul halatda heyli ziba emel edeniz dostlar görüň. Indiki hatıröwende tersim etdik.
Bizler eger röwendäme eger tersim etsek, garan kança ziba kıymat hat röwendiň üstünde emel eden we giden. Hat röwendi tersim etdik. O munam aýtdyk ez dostlar ki hat röwen ki kıymat ki röwen cihat suudi tarapda hereket etýär, hat röwendiň üstüne oýnaklar gitýär. Yani halaty himayeti bolýar. Ve her ýola ki kıymat hat rövende gelip degýär. Görüň ez dostlar ki kıymat beren gelen himayet bolanda kıymat ýokary giden. O ýagnadan bir ýola gelen ýagnadan ýokary giden. Hey halaty himayet etýär. Hatırlavanda degen pila ýokary gidýär dostlar. Bul hem bul mowzu barada. Indi gelinler bir misal halat-ı nuzuli baradam temrin edeli görermis ýana ki halat-ı nuzuli de nähil bolýar. Bul hatlar pakläýin ki biller kıymatyny özüni görermis ýana. Ýanadan bir gezek şol temrini aýtdyk etýärs ki biller saqfy kefleri şinasy etýär. Hop. Saqfy kefleri şinasy etýär. Saqfy kefler biller heli kömek etýär ki biller hatırlavandymysy dürüst tersim edermis ýani. Saqfy kefleri şinasy etdik. Inde hatırlavandymysy başlýar siz dostlar görüň. Berde billeriň bir saqfymys bar. Wa berde de biz dostlar billeriň nämämiz bar? Bir egen bolsa o saqfymyz bar. Yani ýokarda bir saqfymyz bar, aşagda bir saqfymyz bar. Görüň eger bära muny wasyl etsem biz dostlar, bäradan muny wasyl etsek bolýar görüň. Eger muny bära wasyl etsek, wa kıymaty bölsek, heli jezzap bolýar dostlar. Ki bu halatda görüň, berde muny ucuna degen, yani şadowy alan, berde munyň bedenesine degen. Hop, yani klozyna degen. Eger hemmejigini biller ucuna degirsek ez dostlar, hop, garaň. Eger munyň hemmejigini ucuna degirsek, bir hatyrewendimiz heli jezzap gelenýär. Bir howada ýanak gelýär. Onça heli ziba görkezenýär. Yani eger intejik ajiz desek, intejik kıymatın raftaryna laýyk biller baraber etsek, heli jezzap görüp bilýäris ki berde gördük. Bu ikisindeki bir-birine wasyl etdik. Üçlençisindeki intejik ajiz desek, görüňiz dostlar, kıymat hatyrewende degen wa wakunyş görkezen. Hatta biller mana muny gelip bir saýasyna wasyl edip bilýäris ez dostlar. Görüň, bu saýasyna hem wasyl edip bilýäris, gurak ujunadan wasyl edip bilýäris ki bu halatda kıymat kança jezzap äksilemel görkezen. Yani bu iki saqfy ki biller bir-birine degirdik. Bu sakfy ýokary bilen görüňiz dostlar, ki bu sakfy ýokary bilen bu iki sakfy bir-birine degirdik. O işlençisinde kıymat öz wakunyş görkezen aşağı gaýdan. Warawenden uzulydam şoý diýdik bileriz dostlar ki sakfy kefler aşağı urqaýtýar biler, şu sakfy kefleri bir-birine muttasil etýär we bir-birine wasyl etýär. Hatyrewenden uzulymyz billeriň şekl alýar. Biz öwrendik ez dostlar ki biller hatyrewend çykarmany iki sakfy iki kef lazım. Wa bir-birine wasyl etýär. Şol idama bersek kıymat ýagnadan aýyndasynda şoňaky degse wakunyş görkezýär. Ýöne biller baýat ony intejik ajiz etsek aziz dostlar. Yani bir halaty biller dernezar alsak ki kıymat oňa wakunyş görkezer. Yani biran pila saýalar alsak, biran pila klozya bedeneler alsak ki biller kıymatyň wakunyşyny görermis. Yani warawenden uzulydam ez dostlar halat mugawamat emel etýär. Hop, halatda Erevan Suudi'de gördük ki himayet emel ediyor. Kıymatı himayet ediyor yukarı iber koy veriyor. Erevan'dan uzuli de mugavemet ediyor. Görün. Belirde kıymatı mugavemet eden aşağı kaydan. Aşağı kaydan. Berde mugavemet eden kıymatı aşağı kaydan. Bu hem bolda izdoğanlar bir misal Hatravand Nuzuli ve Hatravand Suudi barada. Bu videoda biller köprek ez dostlar. Temerküzümüz bul ki biller bayat Hatravand çıkarmanını öğrensek. Yani her halatlarda biller Ravandi şinasayı yesek, Hatravandi çıkarmanını öğrensek ki. İnşallah hale geliyon videoda hem bizler Hatravand barada sohbet ederiz. O bir xeyli nukat herfeyisi var ki olar barada sohbet ederiz ki Hatravand'ın şibi billere ne mana edip veriyor. Şikes bolon bilen ne mana edip veriyor. Hatta buran bilen fake bolıyor. Fake bolon ne mana edip veriyor ki olar barada mufassal öğreniriz. Görün bir yerde yine bir kanç sanık misal köprek temrin edeliz dostlar ki sizlerin zihninizde köp oturar yani. Bir yerde bilerin bir rövenden uzuluyumuz var iz dostlar görün kança ziba kıymat şonun yana kaytık halat saqf kefte kıymat hareket ediyor ki saqf kef. Yani kıymatın hemme hareket iz dostlar şıl saqf keften teşkil oluyor. Bizler eger bunu hatırövendini tersim edecek bolýar bir saqf alýar, getiriyorsa ol saqfa muttasil etýär iz dostlar görün. Biller men ýakyrak edeýin ki muny heli aýynjy görermis ýana. Görüňiz dostlar, billeriň berde nämämiz baty bir saqfymyz baty. Hop, bir saqfymyz baty we ikinji saqfym berde tez dostlar. Ki iki saqfy bir-birine wasyl etdik. Üçlenji ýola ez dostlar görün kıymat saqfa. Şol hatyrewende degen we özü aşağı gaýdan. Kança ziba amel eden. Yani hey kıymat ez dostlar. Şol hatyrewendlere wakunyş görkezýär, şoňa degýär we
kıymat rövendini ya cihetine şol cihette hareket ediyor. Bu hem hayli cezab aziz dostlar. Hop. Yani bizler hey bu her kança köp temrin etsek zihnimiz ve gözlerimiz buna öğrenip gidiveriyor ki bizler hat rövende tersim edermiz yani. Hop. Bu hem hayli ziba aziz dostlar. Görün bir yerde de eğer bir misali hayli cezab versek görün kıymat hey aşağı bol kaydan. Yani şilik sanak ne? Şilik sanak sakfı birbirine bizler hat rövend bilen birbirine vasıl etsek üçlencisi näme bolýar dostlar? Berde şikest eden we pullback berende giden inşallah gelýän videoda bul baradan söhbet ederki wagtyky kıymat hatrawyndy şikest etýär. Soň bilder näme garap oturýar, nämäni baýat etsek, gol baradan söhbet eder. Görün hey kıymat ez dostlar, şol halat sakfy kefde hereket etýär. Bir misal ýene Rowand Suudiýeden berele berde temrin edeli görermis ýani ez dostlar. Görün bilen bir Rowand Suudiýimiz bar berde. Kıymat hey Rowand Suudiýede hereket eden. Hop. Eger bizler şol Rowand Suudiýini ez dostlar, şol käfleri bir-birine muttasıl etsek, bir-birine wasyl etsek, hop. Şol bir-birine wasyl etsek, heýle ziba bazanyň Rowandine görüp bilýärs ez dostlar. Görüň, kança ziba görüp bilýärs bazanyň Rowandine. Kança ziba hereket eden kıymat. Berde billeriň bir kefimiz bate. Görüň, men ýagnadan bu sakfy kefini şinasy edeýin. Elbetde düzü gelmedi ýagnadan bir ýola çykarale. Sak, kef, sak, kef, sak. Görüňiz dostlar, billerin berde bir kefimiz bate. Bu kefe getirdik de bunu bir-birini biriktirdik. Yani iki kefe birbirine wasyl etdik. 12 daam bersek üçlenji ýolaki kıymat gelende degeniz dostlar, hey kıymat şoňa wakunuş görkeden ýokary giden we heýli jezabam ýokary emel eden aziz dostlar. Hop. Bu hem mawzuy bul baradaky kıymat bunu ýany hereket etdik ki bir lähze çart ýanymyzdan gitdi dostlar ki müşkil ýok. Bu hem bul mawzu barada İnşallah umid etýärm ki bu mawzuaty öwrenen bolsaňyz, wasileriň hemmeleriňizden haýyş etýärm aziz dostlar ki, buny köpräk temrin edin. Yani her endaza ki sizler bu sakfy kefleri ki mana şerini näme edip otydyk, temrin edip otydyk. Her kança ki sizler muny köp temrin etseňiz öz ýanyňyzda, şonça sizleriň zehniňizde oturýar, şonça sizler ziba görüp bilýärsiňiz. Yani hey şol bazanyň özüne ki garasaňyz düşýärsiňiz ki, Qaysy ýerde kıymat oňa wakunuş görkeden, qaysy ýerde wakunuş görkedende. Yeneden bir yola berde bir temrin edeliz dostlar ki köpräk temrin etsek biler köpräk düşüp bilýär. Bir Rowand Suudiýimiz ba, kıymatyň sakfy kefini kişinasy etsek, heýli jezab aziz dostlar. Hop. Indi muny hat Rowandini tersim etýärs, bir kefi mundan alýars we ikilenji kefe bir-birine wasyl etýärs. Yani bu kefe alýars da muňa wasyl etýärsoň, şonu ýokary idama berýärs aziz dostlar. Görüň. Kança ziba emel eden. Hop. Berde şol misaly ki aýtdyk görün hemmejik saýasyna bir-birine wakunuş görkeden. Hop. Biler gurak şol saýana ki aldyk. Kıymat berdem saýa akselemel görkeden berde hem we berde hem. Heýle ziba inşallah. Soň başga terfenler bar dostlar ki başga gurak hatrawenden biler istifade ederimiz ýok. Yani biler gurak hatrawende biler muttaki bolamyz ýok ki onuň gapdalyny biler sutu himayet we mugawamet gönke kısmatda öğrendik onam goşuyorsa aziz dostlarımız görün. Berde bilerin bir sat himayatımız bate. Kefleri bir-birine wasyl etdik. Ki etmen videonu görüp temrin eden bolsaňyz kıymat berde hem bilerin bir sat himayatymyz bate. Ki sat ufuqi bilen çıkardık we hem hatrawendimiz bate aziz dostlar. Ki biler onu gördük heýli ziba emel etýär aziz dostlar. Hop. Ki bilmesem chartym birden uçýar ki internet zayıf yani. Müşkil ýok aziz dostlar ki biram bilen müşkil internet ba ki çarty birden gidirýär. Şöyle söhbet edip otyrdyk. Garaň. Berde bilen bir saat himayatymyz ba hatrawandem gelende dakyk şerde hem puşan eden. Yani ikisi bir bolan we ikisi bir bolsa kança ýokary jezab hereket eden. Wasillar hem hey şöyle temrin edip bilýärsiňiz aziz dostlar. Hey sakfy kefleri bir özüňizde çartyň üstünde temrin edip gitdiňiz saýe sizler bu mawzuata ustad bolýarsyňyz we öwrenýärsiňiz we heýli ziba bazalaryň jihetine teşhis berip bilýärsiňiz. Bu hem bu aziz dostlarym bu kysmaty amudyş tahlil teknikal umid etýärm ki bu mawzuatlar sizlere mufid tamam bolan bolsun we bulardan düzü istifade eden bolsaňyz. Hatmen aziz dostlarym temrin ýadyňyzdan çykmasyn. Her kançaky köp temrin etseňiz şonça bu mawzuatlar sizleriň zehniňizde oturýar. Sizler bular düzü düşýärsiňiz.
ondan istifade etmeniini öğreniyorsunuz. İnşallah geliyon videoda hem biller mavzu-i xatıraven barada sohbet ederiz. Elbette mavzuat xeyli pişraftası barada ki vaqti ki xatıraven ki berde şikestiyen de dostlar görün. Vaqti ki xatıraven berde şikestiyen son näme qarab oturuyor biller. Son näme boluyor. Şikestiyen bilen nähil boluyor. Ya hatta biller biran bilen xatıravende biller xatıravendimiz şikesti beriyor yöne idamasına gidiyor ki bir misali xeyli cezabi ki bana berde ben gözüme eğildi. Bunu çıkarsam dostlar görün. Kanca cezzap emel eden ki berdi iki sanık sakfı birbirini vasıl ettik. Üçlenci yonam gelende vakunuş görkezden de aşağı kaydan. Yonu fişarı kıymat yokor birik eden va yokor gidip bilmedik de pes yine aşağı kaydan ki bilir bunu inşallah geliyon videoda öğreniriz ki buna false breakout diyor kıymat bunu hatır evendimiz false et diyor va yanıdan özür evendine idam veriyor ki bu mavzuatın tecik pişrafta geliyon videoda sohbet ederiz. Bu videoda fakat hatır evendi çıkarmanını öğrendik bazılarının üzerinde temrin ettik. Geliyon video çeli sizlerin hemmelerinize Xudawende tapşırıyorum. İnşallah nerede bolsanız sağaman yaşap yörüňiz dostlarım. Vatmen yadınızdan çıkmasın ki bilen kanalımızı subscribe edin ve bu videonu like edip ve nazarlarınızı comment boxda bildir yazı koy verin ki biller okuyurmaz yani. Sağ salamat bolunuz dostlarım.